Salam mehriban eyleşler, sagamanap turan mısınız? Bir karar döwletimizin bagtyarlyk döwründe, hormatly prezidentimizin saýatyna, yer-ýeriňiziň maşgala ojaqlaryňyzda agzybirlik, bagtyarlyk, bereketli taçaklaryňyň bereketten bol bolmagyny, röwşen geljeğinde tarap ede wadyny oňa alyp barýar. Gahryman arka dağymyzyň, janynyň, sag ömrüniň uzak, el ýurt bähbetli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyslygyň elini damara waşlar etdenmeli, tüýsüremeden ardulap, aýlakşymyň o wadatly gipleşmede başlaýar. Mehran watandaşlar, ine hemmämiziň bilşimi diýäli bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe gahryman arka dağymyzyň tagallaty bilen ata-babalarymyzdan gelýän medeni mirasymyzy, desturlarymyzy, edim gylymlarymyzy, sunatymyzyň inçatarlaryny bilen geljekli ýaşlarymyzy öwrenmek üçin gahryman arka dağymyz ýurdumyza halife şartlaryny açyp berdi. Edi doganlar bilen gepleşmede ýigitler turmuş edýän bolsaňyz görýän teňep, bilen gepleşmelerimizden her kanyna ýurdumyzyň durly pudoklaryna rahmet çekýän bir näçe medeni ustatlarymyzy gepleşmede çagyrýar. Edi doganlar şunu bilen gepleşmede bir näçe ýurdumyzyň durly pudoklaryna rahmet çekýän medeni ustatlarymyzy, halifalarymyzy gepleşmede çagyrdyk. Gelen häzir olar bilen hemme birlikde tanış bolalım. Şunu bilen gepleşmeden mehmanlary Türkmenistanyň halk artisti Toyguly Jepbarhan bilen gepleşmede. Ine Toygulaga da ustad halifalarymyzyň aýdymlaryny aýdyp, hatam bilen gepleşmelerimizden şowly geçmegine öz goşandyny goşar. Qanqıdıp baryar senin birden Allah gelyen kenara lala bir söz aydıp bilmesen de mehirli gözle men idimden qarap qalar adara lala bir söz aydıp bilmesen de mehirli gözle men idimden qarap qalar adara lala. Mehran watandaşlar, inni bolsa biräder sahnamyda Göktepe mukamlar aýdymsa soparyny rahmet çekip, ustad halifalarymyzyň aýdymyny aýdyp, öz döwrüne, öz aýdymlary bilen meşhur bolan Ahal welaýetiniň Göktepe etragynyň ýaşaýjysy Ýagmyr täşrif garşylaýar. Ine Ýagmyr agada ustad halifalarymyzyň aýdymlaryny aýdyp, hatam bilen gepleşmelerimizden şowly geçmegine öz goşandyny goşar. Onda mehran watandaşlar, eri mehmanlar biräder sahnamyda Ýagmyr täşrif garşylaýar. Karasyan yoluma çarvı bedeli Karasyan yoluma çarvı bedeli Gelesan kenara ayrılın çağı Edi doganlar şunu bilen gepleşmeden mehmany, ýani demir ýollar, açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň Altyn mendil aýdymsa toparynyň aýdymçysy Ayna Mehmedwany gepleşmede çagyrdyk. Edi doganlar gelin onu Ayna Mehmedwany garşylaýar.
karışyan, sana karışyan, yüce arzularımın sakasını açıp, min sana karışyan, yüce arzularımın sakasını açıp, min sana karışyan. Merhaba vatandaşlar, ine şugun kun biziň gepleşmede gatnaşmana gelen Medine Son ustalarymyz bilen tanış bolduk. Şugun kun biziň gepleşiklerimizi owadan sadar bilen berip berjek. Jeýde biziň aýdymçylarymyza sadanlarlyk edýän Newtkad işegirlik merkeziniň aýdymsa topary sadanlarlyk eder. Jeýde biziň gepleşiklerimizin şowlu geçmegine öz goşandyny goşar. Biziň ustad halifalarymyza uly hormat goýan, geçmişimizde ýatlamana ähli şertler döredip beren, sunugatymyzyň hakpowannary, gahryman arkadamyda köp sag bolsun aýdýar. Goý gahryman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. İl ýurt bähbetli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumly işleriň elimidan bir wasgyr etdenmegini tüýsüremizden arzulap, aýlaşyň owadatly gepleşmede başlaýar. Onda mehran vatandaşlar, bilen daşlaşmaň, biziň bilen galyň. Medine Son ustatlary ýerinde oturmagy bilen haýyş edýär. Mehran vatandaşlar, ine hemmemiziň bilşimidi ýaly berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahryman arkadamyzyň tagallasy bilen halipalarymyzdan söz açýan bu gepleşigimizde de ustad halipalarymyz ýatlanyp, ýyl giderlem halipalarymyzyň aýdymyny sizleşdirýär. Edizoganlar şuň kun bilen söhbetleşigimiziň başyny ata-babalarymyzyň pendinen uğralyp uly başlar, kiçik işler, mehman atandan uly diýişler ýaly sözümizin başyny Türkmenistanyň halk artisti Toýguly Jepbar bilen başlamakçy. Toýgulaga gepleşigimizde hoş gördük. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahryman arkadamyzyň tagallasy bilen biziň Medine Son ustatlarymyzyň bir işlemek üçin, döretmek üçin, ýaşamak üçin ähli şertler döredip berdi. Biz berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň wasbyny edip ustad halipalarymyzdan gelýän aýdymsa sunugatynyň iňsi sırlaryny geljekki ýaşlara ýitirämelimiz galýar. Toýgulaga sizem öz iş ýerleriňizde halipa şäherlik ýoluny dowam etdirip sadlaň aýdymlaryň bar, öwrümlerini, iňsi sırlaryny geljekki ýaşamyza ýitirýäňiz. Öz işiňizde alyp baran işleriňiz dogrusyna şeýde gahryman arkadamyzyň ýurdumyzda Medine Son ustatlarymyza goýan hormat dogrusyna sözümiz bilen başlasak söz sizden. Sağ olun, hormatly prezidentimiz gahryman arkadamyz öňden görüjüligi bilen tagallasy bilen bize şu halipa şäherlik ýoluny açyp bermegi bize diýen begenirdi. Çünki biziň aýdan aýdymlarymyz, öňki halipalaryň aýdan aýdymlaryny häzirki döwürde ýoýman, täze usuller ýerine ýetirmekde bir öňe itergi boldy da. Hoşbahtolum onun eýlen toýuna, erdem hulvat eýlep barsın beýine, barsın öldürürler barmasın ölüm. Aymazan ayna, aymazan ayna, barsın öldürürler barmasın ölüm. Nede hukamdan yanar humar gözümde, kurban olum şehdi şeker sözümde. Aymazan ayna, aymazan ayna, öldürürler tutmasın öyle. Şu ýerde aýtmaly zat bizem elbetde bir wada şolar ýalyk halipaçylyga ýetmedik. Bizem bir näçe halipalar bilen duşup, mysal üçin Türkmenistanyň halk artisti Nurberdi Gulow, Türkmenistanyň halk artisti
Aşır Mehmet Davudov. Hasta aramatlı begitlerim, çevririn begleri falan gelmi, gelmi. Ağzı kadarı tilkir gözler mezane. Çevririn begleri falan gelmi, gelmi, gelmi. Çevririn devresi dolunma dağlar. Yayadan ayrılsa ah çekip ağlar gel, ağlar tanrı, ağlar gel, ağlar. Şeylen bizim öz Serdar şehrimizde yaşap geçen halifalarımız Mehmet Halı Mehmedov, Bayram Durdu Karayev, şonun alla sadanamız hem bağışı hem sadanamız Nur Mehmet Pir Mehmedov. Bizim öz Türkmenistan'da belli olan kompozitörlerle katlaşmak mahamiyet etti. Türkmenistan'ın halk artistleri Çağrı Nurimov, Recep Recepov, Recep Kutluyev, şonun alla yaşlardan halifalardan yine Çağrı Abdullayev, Suhan Tüylü filan bana yakinen katlaşıp olan yazan aydımlarını halka getirmek müyesser etti. Halifa görmeğin özü bir tiyade bir öz yolunu tapmağa da itergi veriyor. Şeylen bir kemal bir hüvüs bilen tiyade aydımları döretmeye de mümkünçülük veriyor. Yine şu zatların özümden elbette halifa şagirdliğin bir hasam bizim için bir edim yaş aydımçılarımız için bir ulluğan mektepliğini yatan çıkarmalılar. Doğru belli ýa-da. Elbette şol ýa-da bellek geçdiňiz Aşyr Mehmet Davudov bilen şol halipalar var, halk bagşylaryň var, ýerine ýetiren aýdymlaryny bir diňläp, onuň aýdymsat sunugatyna gadam basdyk diýende. Elbette şol ýerde ussat halipalarymyň, halk bagşylarymyň ýerine ýetiren halk aýdymlary bugünkün biziň ýaşlarymyzdan özleriň başardygyça ýerine ýetirýärler. Ýöne görýän toýgulaga siz aýdymsat sunugatyny şu halk bagşylarymyzy dinläp şol halipalar aýdymlaryndan bir aýdyp ýaşlygyňyzda bir aýdymsat sunugatyna gelen bolsaňyz siz bolsa indi bir karar döwletiň bagtýarlyk döwründe ir döwürlerde de şu kompozitorlarymyň eserini dören aýdymlar ýerine ýetirýärler. Indi sizine halk köpçüligini halk bagşylaryň bir ýolundan gitmän kompozitorlarymyň eserini dören aýdymlary aýtmaga itergi beripdir. Oňa näme güýç peýda berdi? Halifalar dinläp olan aýdymlaryny ýerine ýetirdik. Eýsem bir näme bir döwür bilen bir gadam basmak, şoňundan gadamda şöremek, ädimlemek olan bir döwrüň talap edýän hatda. Şonuň üçin kompozitorlaryň aýdymlaryny ýerine ýetirmek öýden, munyň öýden bir biziň üçin bir mektep bolup durýar. Çünki her bir aýdymyň özüniň döreş taryhy bolşy ýaly, özüniň bir milliligi, şoňa ýaly bir her gülüň öz itibar diýilşi ýaly, aýdymsadyň bir her kompozitoriň özüniň bir üýtgeşik mukamlary döretmegi bar. Şolaryň özüni gaýtalamak, olary ýerine ýetirmek bolan biziň üçin bir hem mektep bolýar, hem basgançak bolýar. Şol kompozitorlarymyň hersiniň bir öz döreden sadlary bar, mukamlary bar. Ana köp sadlar bolsa biziň türkmençe perfilmlerimizde de iyiligi derli özüniň sadlaşygy bilen, owadanlygy bilen bir çiper filmlerim beda batýar. Ýöne biziň halk bagşylarymyň ýerine ýetiren aýdymlary öz bolşylygyny aýratyn bolupdyr. Ine Balkan welaýetinde de biziň ussat halipalarymyz bar. Ine şolar ýaly ussat halipalarymyň bir halk bagşylarymyň ýerine ýetiren aýdymlaryny dinläp şu aýdymsat sunugatyna gelen bolsaňyz, siz ilkinji ýerine ýetiren aýdymlaryňy şol halk bagşylarymyzda dinläp gördümi? Bagşylarym elbetde. Men şu ýerde bir wakany atlap geçeýin. 1984-nji ýylda bize şu döwürde Nurberdi Halipa bilen Aşyr Mehmet Davudov hem meniň bilen ýürüýti vilayatymyzda bir çäre gurun olup
Şol soýarada üçümizden bile çykyş etmeli boldy. Gede ölse gel, meydan gel, kadron gel armal. Hakasına gel, aslan yar gel, meydan gel yoluksa. Ey yigit ölfetin an kalır armal, yiğiller aman Yigit vardır gel, sözün yar gel, sapma ol gel hurdur. Yigit vardır gel, demi yar gel, daşlar ol gel erdir. Mene estrada bilen olaram dutar başlar hükmüne dutar kızaklar bilen çykyş etmeli boldy. Şonu Nurerdi Halipa bir aydymy ýazylyp oturka şonu soraýarlar da Nurerdi ağa. Şo Gülü bibini aýtjak dälmi diýdiler-de. Men dogrusy şol aydymy estrada geçirip Nurerdi ağadan bir käyin alaýmaýyna bir diýip pikir etdim. Şundan Nurerdi ağa oturan yerine Güllü däni onu diýdi toýhan aýtdylar diýdi. Tep onku diýdi şo ulrak bolaýa diýdi. Şunu üstünden daha gaýrylanýar boldum. Çünki meniň şol estrada geçirmegimden närazy bolmady. Munyň ödem bar. Şol halipalaryň ýankaýdyşmaly aýdymlaryna täze öwüşün bermegiň özi, onu halka ýetirmegiň özi bir ulan bir baskançak hem bir ustatyga tarap ýol diýip hadaýdy. Görýäňiz, mana siz şol bähleşiklerde bile duşuşmak, diýdarlaşmak, şol Nurberdi Gulupoň bir ýerine ýetiren aýdymny, siz onu estrada görnüşine geçirip aýdaňyzda, eýäm ol siziň bir aýdyşyňyzda bir uly hormat bilen diňlemegi, size şol estrada görnüşine geçireniňizde bir uly bir baha bermegi, elbetde ýaş aýdymçynyň hatam bir täze eserler, täze aýdymlary döretmege de elbetde itergi berýän eken. Yardım eylesene uymana yağını, gözüm makam vermek olmadı dibini. Ben kolay kanmadan neran gel gele çimini, ölsem armağan etmene konuma bağlada. Yar yar bağlara, gel gel bağlara, gözüm armağan etmene, konama bağlara. Şol netijesinde meniň hem şägirtlerim bar. Olara men ýakynan maslahat berýän. Şolaryň atlaryny bir ýarym ýatlap geçäýin. Ne öz oglum bar, Gulberdi Jepbarow. Ol köplenç meniň ýerine ýetiren aýdymlarymy ikinji adam bolup ýerine ýetirýär. Ondan soňra biziň öz Balkan welaýatymyzda Bereke şäherimizde ýaşaýar Röşen Bayram Mehmedow diýip ýakynan gatnaşyp saklaýan bilen aradyry. Her wagty janlaşa kämagal wagtly tapsa gerki diýär ýanyma. Balkan Aba şäherinde Murat Halat, Durdunagar Toýtarow, Taýly Mehmedow diýip ýaşaýarlar. Ilyas Guran Muratov diýen bir oglan bar. Olaram şu ýakynan meň bilen gatnaşa diýerler. Mümkin bolsa maslahat berýän, ýalňşan ýerlerini dödüp berýän, bellenşi ýaly halife görmez şähertden şähert bolmadym diýilýär. Şu zatlary ýaşlar düşünse, her bir aýdymçy öz ýoluny tapsa, ol sunugatyň has ýokarlanmagyna getirýändigini aýtmak gerek. Biziň sunugatymyzda gatullykan sarpa goýan
hormatly prezidentimize tüys yürekden sağ bolay diýen. Goý hormatly prezidentimizin gahrman arkadağımyzyň jan sağ bolsun. Bilen baş aman bolsun. İl ýurt bähwetli işlerine hemişe rewaçlyklar ýaran bolsun. Sağ olun toýgulaga. Ine şu ýerde görýän mesel öz bile işleşen halk bagşylarymyzy, şeýle-de kompozitorlarymyzy ýatlak geçdiňiz. Bugun gün biziň gepleşigimizde tomoş edip oturan Mehriban iýleşmeden siziň bir aýdym aýtmaňyza garaşýandyr. Belki gepleşigimiziň şu ýerine özüňde betlek gelen iň gowy aýdymlaryň birini aýdyp berseňiz, hatam gepleşigimiziň şowkuny artardy. Başytyna. 1976-njy ýylda Suhan Tüýlüf diýip bir kompozitor bar, şol Lälem diýip aýdym ýazypdy. Men şonu häzir yerine getirip berýäm, yerine düşürüp diýen. Başytyny. Bugün meni aşk deryasy gark edip barýar. Senin birden alıp gelýän kenara lala. Bir söz aýdyp bilmeseň-de mehirli gözlem. Meni idimden garap galýar adara lala. Bir söz aýdyp bilmeseň-de mehirli gözlem. Meni idimden garap galýar adara lala. Ýa-da yüreklerde dören mehirli duýgy. Söz bilen däl gözler bilen uşlanýar mukan. Ýa-da ömrüň şun bedegi mukaddes söýgü. Büýük söýgü lälem şeýdip başlanýar mukan. Ýa-da ömrüň şun bedegi mukaddes söýgü. Büýük söýgü lälem şeýdip başlanýar mukan. Sen bir görseň meňde ýersiň gaçyp barýana. Bir görseňem has golaýa gelýärsiň lala. Nidaşlaşyp gidip bilýän kenardan boğup. Nide meni halas etjek bolýarsyň lala. Nidaşlaşyp gidip bilýän kenardan boğup. Nide meni halas etjek bolýarsyň lala. Ýa-da yüreklerde dören mehirli duýgy. Söz bilen däl gözler bilen uşlanýar mukan. Ýa-da ömrüň şun bedegi mukaddes söýgü. Büýük söýgü lälem şeýdip başlanýar mukan. Ýa-da ömrüň şun bedegi mukaddes söýgü. Büýük söýgü lälem şeýdip başlanýar mukan. Büýük söýgü lälem şeýdip başlanýar mukan. Büýük söýgü lälem şeýdip başlanýar mukan. Idi vatandaşlar aýlakşamyň wadaty gepleşigimizde dowam edýärsiz. Biziň gepleşigimizde idigleri tomoş edýän bolsaňyz, görýänsiňiz biziň gepleşiklerimizden her sanyna ýurdumyzyň dürlük pudoklaryna rahmet çekýän medeni sanat ustatlarymyzdan gatnaşmagyna, ustat halipalarymyzdan, kompozitorlarymyzdan eserine dören aýdymlaryny idigderli tedeşdirýär. Idi doganar biz bolsa şol medeni sanat ustatlarymyzdan ýerine ýetiren aýdymlaryň sadynyň sözüniň kimikdigini sorag berýär. Biziň beren soraglarymyza bolsa iýleşmeden bir näçe dogry jogap gelip goşdy. Geliňiz gepleşiň
Ýurduň şu ýerine ileşmeden gelen SMS-leri gysgaça tanışdyryp geçmekçi. Ahal welaýatynyň Göktepe etrafynyň Ydgan şäherçetiniň ýaşaýjy Nur Muhammed Meredow, Mar welaýatynyň Mar etrafynyň ýaşaýjy Laçyn Aşyrowa, Ahal welaýatynyň Haq etrafynyň ýaşaýjy Durdugödel Meredow, Ahal welaýatynyň Göktepe etrafynyň ýaşaýjy Aşyrgelli Dawudow, Ahal welaýatynyň Tejen etrafynyň ýaşaýjy Ardu Mehmedow, Lewak welaýatynyň Halaç etrafynyň ýaşaýjy Jumagödel Roziýewa, Daşowut welaýatynyň Daşowut şäheriniň ýaşaýjy Begjan Rozbekow, Mar welaýatynyň Mar etrafynyň ýaşaýjy Haltäç Tuwakowa, Mar welaýatynyň Takarçagy etrafynyň ýaşaýjy Oguljeren Gurbanowa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Mergen Durduýew, Aşgabat şäheriniň Büdmeýin etrafynyň ýaşaýjy Nurjahan Ataýewa, Aşgabat şäheriniň Tatlama köçetiniň ýaşaýjy Meretgelli Bäşemow, Ahal welaýatynyň Bäherden etrafynyň ýaşaýjy Laçyn Aşyrowa, Balkan welaýatynyň Balkanaba şäheriniň ýaşaýjy Tuwok Aşyrow, Balkan welaýatynyň Serdar etrafynyň ýaşaýjy Käbe Cemal Meredow, Mar welaýatynyň Mar etrafynyň ýaşaýjy Gonç Täşliýew. Mehran watandaşlar, ine şuň kun biziň gepleşigimizde bijeli oglan aglama diýişleri ýaly bijetinden çykan SMS-ler şu ýerde gysgaça tanışdyryp geçmeli bolduk. Şuň kun biziň gepleşigimizde dogry we dol jogap beren illeşimiz üçin mirasymyzyň hazynatynyň aýdym eşdirýär. Dinleýän diýenjalyň edi watandaşlar, bu ýanglanjak aýdymlar siziň üçin.
Mehran vatandaşlar, aylakşam o wadaty gepleşigimiz dowam etýär. Biradar söhbetleşigimizi Ýagmyr Täşlim bilen dowam etýär. Ýagmyr aga gepleşigimize hoş gördük. Ine bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahrman arka dagymyzyň tagallasy bilen biziň geçmişde ýaşap geçen ussat halipalarymyzyň, kompozitorlarymyzyň eterne dören aýdymlaryny, bir olaň bir iňçe sirlaryny, aýdylyş äheňlerini geljekki ýaşlarymyza ýetirmek üçin ýurdumyza halipa şartlaryny açyp berdi. Inetidem ir döwürlerde ýaşyk ýyllaryňyzda Ahal welaýatynyň Gökdepe etrawyny Gökdepe mukamlar aýdymsat toparyny zähmet çekip şol ýerde biziň ussat halipamyz Sapar Murat Babaýewden bir näçe tälim alyp ussat halipalarymyzyň bir ýerine ýetiren aýdymlaryny bir halk köpçüne ýetirip şol döwürlerde öz aýdymlaryňyz bilen halk içinde talanan ussat halipalarymyzyň birdik megerem ýalňyşmasak gerek. Onun hem Ýagmyr aga şu ýurdumyzda gahrman arkadagymyzyň medeni son ustatlarymyza goýan hormat dogrusyna şeýle-de şu aýdymsat sunugatyny gelişiňiz barada bir kelam agyp gurrun berseňiz söýsizden. Aslında hormatly arkadagymyzyň tagallasy bilen halipa şähertlik ýoluny ol giňden ýol açyldy. Halipalarymyzy atlamaga, öz bilýän zatlarymyzy ýaş nesillere ýetirmek üçin bizim mehriban prezidentimiz hormatly arkadagymyz uly ýol açyp berdi. Halipalarymyzy ýatlamaga, halipa şähertlik ýoluny açyp beren hormatly arkadagymyzyň jany sag boldun, ömrü uzak boldun. Özüm barada aýtsam 1974-nji ýylda meni saglyk bolan höwesim Göktepe'däki saçylyk mektebine bardy. Göktepe'däki saçylyk mektebinde elektrodutar guraly boýunça okudum. 1979-njy ýylda gutaryp şoýlam Daňatara öz wadynaky Türkmen döwlet saçylyk ýöreteleşdirilen mektebine okuw geldim. Ony 1983-nji ýylda gutardym. Şol okan döwürlem Göktepe mukamlar diýip aýdymsat topary bardy. Şol toparada Türkmenistan gatgaran artisti Sapar Murat Babaýew ýol başçylyk edýärdi. Belecek buladı geldi yamağa, yarım nenen çıkar oyun tamağa. Gözüm düştü gözün dert düğmeye, yağma bulut nedi yarın üstüne, yağma üstüne. Eline verin yar ülkesi, başına bağlayın yar ipek takası. Oyun yoğun yardan alsam kokasin, balla bolsan damla yarın üstüne, yağma üstüne. O wagtlar şu medeniýet öýüne gatnaýan hak bir könerak medeniýet öýdi. Ony näme hormatly prezidentimiz täze köşkal edip täzeden medeniýet öýüni salyp berdi. O bilen şu wagtlara höweslenip, uwanyp aýdym aýtmamy dowam edip ber şu wada senli. Şu ýaşlykdan öz illeşimiz aýdymçy kompozitor Murat Durdy Saparow. Türkmenistanyň gatgaran artisti Sapar Murat Babaýew ýa-ni aýdyp geçmýäli. Näşul adamlardan tälim aldyk-da. Yalak bilemezan tarataşını vadali vakımdan neger çıktım aykırı ürküm maral kimi neger karataşını şahiram görevlezan yaptım aykırı
halife başylan aýdýan aýdymlaryny dinläp bize de aýdym aýtmak, saçalyp aýdym aýtmak howasy döredi. Şol mektepde okan döwrümizde de şo halifalaryň aýdymyny aýdyp mektebiň ýa-ni toý bayramlaryna çykyş ederdik. Owa. Biziň aýdym saçalymyza baha berip ýa-ni ýet bolmaýan ýerlerimizi gorkaderdi o halifalar. Bizem şolaň maslahatlaryny eýerip näme aýdym aýdyp saçalyp şol halifalan diýenlerini ýerine ýetirip, ýa-ni şu wada şeňle aýdym aýdyp, o höwüsüm bilen aýdym aýdyp berdim. Ne Türkmen döwlet taşylyk öwretleşdirilen mekdebinde okan öwrümde taýda kompozitorlar, ýa-ni Durdun Uruýew, Aşyr Kuliýew, Oraýaly Gurganaýazow, ýaly halifalar aýdym saz ornundan okutdylar bizi. Ne Flektor Dutar ornundan okan döwrümde Türkmenistan halk artisti Amanow Saparow. Son 4 ýyl meni okutdy şo muallim. Ya şondan merem aýdym saz bilen meşgullanyp aýdym aýdyp saçalyp ýörtdi. Hormatly prezidentimiziň döredip berýän şu medeniýet öýleri bar, sanat mektepleri bar. Şolary görüp aýdym saza bolan höwesem hasam artýar. Elbette sunugadyň aňyrtyna çykan ýok da. Sebäbi sunugaty näçe öwrenýänçe ol ýumok ýaly çeşlenip barýar. Sebäbi ol sunugatyň bir içine girenden soň biziň ustad kompozitorlarymyň eserini dören aýdymlary, ýa bolmasa biziň halk bagşlarymyň döreden aýdymlary, eýem şu gün kugün içine dowam edip gelmegi, şol halifalaň aýdymyny başardyňça da ýoýman onu halka ýetirip bilseň, halipaň öz elinden tälim alsaň, elbette sen şol aýdymyň bir ýerine düşenni, bilawer halipa görün, aýdym çyken diýilýär. Elbette görýänmi şol halipa görüp, halipa bir diňledip, onun bir halka ýetireňde ol aýdymyň süýjüligi, halkyň bir kabul edişen bir başgaça bolýar-da. Sen şu aýdym aýdandan soň şu halka ýetirmeňizden öňörti, siz halipa aýdymlaryňy diňletdiňiz. Ben Türkmenistanyň atgalan artist Saparmal Baba diýip agladım. Ol bizi şol taşylyk mektep döwrümizde okutdy. Horda zatda aýdym aýdardyk. Üýüşüp. Köpçülük bolup aýdylýan hor bölümine aýdym aýdardyk. Ondan soň Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň hormat İlyasyly Kakadur Täjiyevden maslahat alýan. O köpülen şahdaýda şoluna halipam bolup durýar. İnsanına husnu görüp bay bibi, şar tarafın şoka salyan gülür yüzüm ay bibi. Kara gözüm ol keştesi kadam kaşım yay bibi. Senin ışkın yüreğimde tuttu mekan cay bibi. Gülmen ışka gözlü yaşım dolu bakar çay bibi. Yatma yar sen hüvde, levin bali zanı dirman abidem dem sude. Belent başım saya salyar, bağı çinne servedep, oyunun şey bağı bosan, garlı dağın gardep. Tapmadım sen dey gözülü, döya dünya tabibi. Maslahatlar alýan, aýdymlanma dinledýän bolmaýan ýerini bolunak diýip aýdýar. Kakadur Täjiyew köp kömekler etdi. Dogry belliňiz. Elbette o taýda sen ýaş bolsun, uly bolsun, her aýdymçydan aýdymçy bir zady özüne gerek ketini, özüne gerek bolan gaýnawlary, çykulary almaly bolýar. Sebäbi ýaşlardan hem öwrenmäne köp zatlar bar, halipalardan öwrenmäne umman ýaly köp zatlar bar. Sebäbi her aýdymçydan bir zat öwrenip bilseň, täze tiltimleri, täze öwrümleri, gaýnawlary aýlyp bilseň, elbette sen kämilleşmeňe de, ýene de täze aýdymlar döretmeňe de hasam bir itergi berýärdi. Onu näme şu gün kun ýamraga bir de tomaş edip oturan mähriman ýerleşlenme dedim bir aýdym aýtmaňa da garaşýanlar. Belki gepleşiň biziň şu ýerine, şu ýaşlyk ýerleriňizde aýdymlaňyzdan bir aýdyp berseňiz hasam gepleşiň biziň şowkuny artardy. Bolýar baş üstüne. Ana wezirligiň aýdym ýerine ýetirip beräýin. Baş üstüne. Bolýar.
çalyan, bunu sen şanına düzyen, ümlelemanı bulur. Uluk yerde gediyen, sen ayrılık sabın çalyan, bunu sen şanına düzyen, ümlelemanı bulur. Beşimde devam ediyat, birader töhötteşimde ayna Mehmet va bilen devam ediyat. Ayna gepleşmede hoş gördük. Sağ olun. Ine bir karar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne gahryman arka damydan tagalla bilen bilen her bir günümizde toylara, bayramlara wetden ýer. Netedem şol toy bayramlarymyzda bolsa Türkmenistanyň halk artisti Lale Begnadarowyň ýol başçylygyna ine Altyn Mendil aýdym saat toporuna dähmet çekip toylarymyzyň hatam şowkuny artyryp gelýäňiz. Hidemine öz işiňizde alyp baran işleňiz dogrusyna şeýde halipa şähertlik ýoly barada kelam ady gurrun berseňiz sözsüzden. Sağ olun. Pursatdan peýdalanyp biziň halipa hormatly arkadamyda şu halipa şähertlik ýoluny açyp berenligi üçin köp sağ bolsun aýdýan. Türkmen halkymyzyň bir söýüp tomaşa edýän aýlagşamyň o wagda gepleşigine bu ýerde biziň sungatymyzda özüniň öçmejek ýyllaryny goýup gelýän bir halipalarymyz bilen bir didarlaşyp ajaýyp toý sahnalarda aýdym aýdyp gelmek biz bagşlary, biz ýaş şähertleri diýseň boýsandyrýar, uwandyrýar. Menim ýaşlygymdan bir daşoğuz vilayeti bir destançylyk sunugaty bilen meşgullanýarda. Ýaşlygymdan destançylyk sunugaty bilen meşgullanyp, halipalardan desan aýtmagyň inçe sırlaryny öwrenip, meniň aýdym sada bolan bu höwesim Akşeherimiz Aşgabatda ýerleşýän Demir ýollar açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň hormatly arkadamynyň açyp beren şu Altyn Mendil aýdym saz toporunyň bosagasyndan getirdi.
Bu ýerde biziň bilbil owazly halipamyz Läli Begnazarova bize bir halipalyk edip, ýol başçylyk edip, diňe bir bagşçylyk ýollarynyň aýdymlarda eýsem, bir watanymyzy wasp edýän bir estrada aýdymlaryny bir höwes bilen ýerine ýetirip gelýän oglan gyzlar bilen zähmet çekip gelýärdi. Biziň Läli halipamyz diňe bir aýdym sazyň inçe tilsimlerini öwretmän sahna edebi. Galy berse de şu saýlayan aýdymyňa münasip bir milli owadan eşikleri giýmek ýaly bir sungatymyzyň bir inçe taraplaryndan bize öwretip gelýär. Bir tebeň bilendir cümle jahana, bir karar döwletim şöhraty şana. Watan gursagynda jigerde jana, til bilen bagtyar halkyň arkada. Watan gursagynda jigerde jana, til bilen bagtyar halkyň arkada. Arkada, arkada, ilimiň bagty, namanan ýalkyny, ýamyň bagty. Bagty alyp barýan ýollaryň ýagty, til bilen bagtyar halkyň arkada. Bir karar döwletiň bagtyň arkada. Bir karar döwletiň bagtyň arkada. Yani şu ajaýyp sahnalarymyzda halipalardan öwrenen sungatymyzy ýerine ýetirip toý bayramlarda çykyş etmek bir bagşysadan dalan paýyna düşýär. Ýene-de destançylyk sungatyna dolansak, meniň ilki halipalarym Türkmenistanyň halk artisti Balla Mätgeldiýewiň döwletli ojagyndan başlandy meniň sungatym. Siziň ýadyňyza salaýyn, hormatly halipamyz, şol Mukamyň Syry adly telefilmini Gojaly Bagşynyň aýdymlaryny ýerine ýetiren halipamyz. Soňra bolsa oglary Öwre Mätgeldiýew, 30 Mätgeldiýew, Dädebay Mätgeldiýew ýalyk şol Mätgeldiýewleriň bir sungatyny dowam etdirip, soňra bolsa şol destanlaryň inçe tilsimlerini öwrenip, hormatly arkadagymyzyň bir bize açyp beren Türkmen owaz teleýaýlymyndaky Bagşy destan aýdanda atly gepleşigini özümiň bir näçe destanlarymy halk köpçüligine ýerine ýetirip berdim. Dogry belleýäňde görýäňizmi, halk bagşylarymyň bir ýerine ýetiren aýdymny aýtmak, oň bir inçe sırlaryny bir estrada görnüşine geçirip halka ýetirmeň öwüşgüni has başgaça bolup dur. Görýäňizmi, siz dutarda aýdylýan halk bagşylarymyň ýerine ýetiren destan aýdymlarynyň destançylyk ýolunu estrada görnüşine geçirip halka ýetireňde seniň hasam bir aýdyma bolan höwesiň täze-täze eserlerde öwretmäde itergi berýändir. Indi her aýna görýäňizmi, şol destançylyk bagşylyk ýoluna siz diňe bir halk aýdymlary ýerine ýetirmän, edemde estrada aýdymlarym ýerine ýetirýäňizde. Indi şol estrada aýdymına gelmege size näme güç itergi berdi? Gowy bellek geçdiňizde şu altyn medal aýdym saat topunyň bosagatyndan gelenimde estrada aýdymlary meniň köňlüme bir adaşyratdy. Ýöne bir ýaňy aýdyp geçişmedi bir zihinli oglan gyzlar bilen bile zähmet çekmegimiz. Şol ýerde de bir toýlarymyzy dürli öwüşgünde, dürli görnüşde bir aýdymlar ýanglanýar, şonu tomaşa edip durup sahnalarda bir halipamyza maslaha saldym. Olum aýna seniň şu gowy sesiň bar, estrada aýdymlarynyň bir ýerine ýetirip göräýsen, şu estrada aýdymlarynyň bir synanyş göräýsen diýip şu halipalaryň maslahat bermegi esasyny şu estrada aýdymlaryna da bir synanyp gördüm. Ve ol ýerde de şu halipalaryň uly berekellasyna münasip boldum diýsem begenýän buýsanýan. Toy bayramlarda şu halipalar bilen bir diýdarlaşyp durmak bir ýaş şägirtlere uly itergi bolýardy. Şu biziň sungatymyzyň ajaýyp wekilleri bar, Dursun Jemal Qadaqowanyň, Läli Begnazarowanyň bir zenan bagşlamyzy bar da şolaryň aýdymlaryny men söýüp dinleýän kalbyma ýakyn gelýär şolaryň aýdymy. We şol aýdymlary dinläp şu toy bayramlarda özleriniň matlagatlaryny alyp şu estrada aýdymlaryny men ýerine ýetirip durýan. On soňam şu toýhanadan geçmek bagşy bolmaz diýilýärdi. Şu toýlarymyzyň özü bizi ýaş şägirtler taplaýar. Şol ýerde halipalar bilen diýdarlaşmak
olaryň maslahatlaryny almak ýaly toy pursatlaryny da biz halipalardan kän zatlary öwrenip gelýär. Hormatly arkadaşymyz şu halipa şägirdlik ýoluny bize açyp berip biz şägirdleri ýene-de bir zähmet çekmäge has bir itergi berýärdi. Şonuň üçin nesip bolsa gelecekde de ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirip bir halk köpçüliginiň söýýän aýdymlaryny ýerine ýetirer diýip men inanýaryn. Dünýäwi ýaşaýyşymyz bilen sunnet diýen dünýäniň arasynda da ullakan bir ululuk bar. Sunnetyň özü bir ullakan dünýä. Şol dünýäniň bir duýgusyny duýýan insan şu sunnetyň hak wekili bolýar diýip men pikir edýän. Nesip bolsa özümiziň täze döreden aýdymlarymyz bilenem toy bayramlarda çykyş edip geliriz. Öňünem şu ata-babalarymyzyň, ene-mamalarymyzyň arasyny bir zat bellek geçesim gelýärdi. Bir zihinli insanlar bolup, olaryň köpüsi biraz çekinjeňirak, utanjaňyrak bolup, şolar özüniň zihinini owadan nagyşlary, ajaýyp şaýteplere siňdiren bolsa, käbirler bolsa şu orta çykyp, bir toylarda çykyş edip, biziň şu sunnatymyzy bize ýol edip goýup gidipdirdi. Bizem gelecekde şu ýoldan ýörep nesip bolsa, halk köpçüligini bir yarayan owadan aýdymlary ýerine ýetirer diýip inandyrýaryn. Sag bolun, kefiňizden kemal tapyň. Elbetde halipalarymyz bilen bile diýdarlaşyp, halipalarymyzdan maslahat alsaň, halipalarymyzdan bir beren maslahatyndan peýdalanyp täze eserler dörep diýip ona halka ýetirmeň özü ullukan bir bagtda. Sebäbi halipa görmedik şägirt bolmaz diýip biziň ata-babalarymyz. Elbetde halipalarymyzyň öňünden geçip, halipalarymyzyň bir beren maslahatyndan peýdalanyp täze eserler, täze aýdymlar döredi bilseň, ona siziň hem geljeňiz boljak. Elbetde şolar ýaly biziň usat halipalarymyzdan gelýän aýdymsat sungatymyzyň iňçe sirlerini geljeki ýaşlarymyza ýetirmek üçin şu halipa şäherlik ýoluny açyp beren gahrman arkadamyza münkerem sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. El-ýurt bähbetli, döwlet ähmiýetli tutýan tutumlyşlar elmidam rowaşlygy wetlenmegini tüýsüreňizden arzu edýär. Ona näme aýna bugün bize tomuşa edip oturan mehriban iýleşmemiz üçin bir şol özüňize betlek gelen aýdymlaňyzdan, ýagny destançylyk ýolundan bir aýdyp berseňiz, hasam gepleşmegimiň şokuny artardy. Sözüm gowy bolmaz ýaly bir şu görögli şa destanymyzyň özü bir gahrmançylyk eposy bolup şonda görögli begin üstü bilen türkmen milletimiziň kalbynyň bir şahandarlygy. Elmidama nirase ýanynda Garagazma dowtaryny alyp gidilýänligi bir bellenip geçilýärdi. UNESCO-nyň madidel gymmatlyklarynyň kataryna goşulan görögli şa destanyndan şu bir her destanyň her şahasy başlananda şu sanalýan esasy sözlerinden sanap bereýin. Başsyna. Al hayır ýaşy, hakykat aýdyn ýaşy. Hawary kimden alaly görögli begden alaly. Görögli beg bu dünýede aýtsa bagşy tutsa pelwan çapsa seýis dünýede hiç bir zatdan armany ýokdy. Görögli begin aýagynyň aşagynda gyraty bardy. Özü bilen deseden 120 ýaş berilen eken. Görögli begin asly otdan Ağa Yunus adly perizady bardy. Görögli begin ýanynda özü ýaly 40 san ýigidi bardy. 40 ýigidiniň başlygyna sappar köse diýediler. Galan ýigitleriniň adyna Bedrusdem Hannyň Matyr Welgirtman Ýa doýmaz ýatsa galmaz nany bütün nany çeyrek owu odar juwan töýür leňmer topy aşygy tüň-tüňi diýen ýaly her türlü ýigitler bardy. Görögli beg ýigitlerini ýany bilen alyp giden wagtynda birden Görögli begin ýigitleriniň ýüregini gorky bassa. "Haw ýigitlerim gorkmaň, 40 ýyl gyran gelenne de ajally ölýe biajal galýa" diýip, tevledinde arabata baglynyň onuň göwüni gaynap joş bolar. Daň ýylyny ylgar eden ýigidin bedew aty oýnar, köňlü mes bolar diýip, elmidama ýigitleriniň hoşamatyny ýetirip durardy. Sözüm gowy bolmaz ýaly şu destançylyk sungatyndan bir gyýlar götüren sandygy diýen halk aýdym ýerine ýetirip bereýin. Başsyna. Sag bolun.
birge varın gel varın canını canıma karın ah canını canıma karın içinde yine barın vurun kıyıları götürün sandığı o barın götürün sandığı hey hey hemen götürün sandığı rakibim gözü mal mülkümün evi kıyıları götürün sandığı barın götürün sandığı hey hey hemen götürün sandığı açılgan bakçı bağım var fina da çapralı dağım bağlar ağzıyla da çapralı dağım bağlar içinde canıma takım var kıyıları götürün sandığı barın götürün sandığı hey hey hemen götürün sandığı açılgandır bakçı bağı gel bağı düşman çeker ağları ah düşman çeker ağları şadenimin füvür yarı kıyıları götürün sandığı barın götürün sandığı hey hey hemen götürün sandığı götürün sandığı hey hey hemen götürün sandığı İdi vatandaşlar siz bizim gepleşimizde idigideri tomaş eden borsanız görüntünüz. Bizim gepleşimizde halipalarımızdan söz açan gepleşimizin bu yörüne bizim ustad halipalarımızın şagirdleri öz halipalary barada söhbet ettiler. Şeýle de halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryna aýdyp berdiler. Ine sözümizin ahyryna bolsa Medine soňky ustadlarymyzyň arzuwyny eşitmek biziň her birimiz üçin ýakymly bolup dur. Ýagmyr aga gepleşimizin ahyryna bir arzuwlaňyzy eşitdik. Bize halipa şagirdlik ýoluny açyp beren hormatly arkadaşymyz, hormatly prezidentimize köp sag bolsunlar aýdýar. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. El ýurt bähwetli, ýurt ähmetli alyp barýan işler mundan meýlegem rowaj alsyn. Irki ýerine ýetiren aýdymlaryndan birini aýdyp bereýin. Baş üstüne.
şamara sen yoluna bakayım. Gel bölünüm sen mekrimdin teşni kalbim yakayım. Gel bölünüm sen mekrimdin teşni kalbim yakayım. Ay gece muharlar barın yere kakayım. Sen boynuma yıllardan yüzünü takayım. Sen boynuma yıllardan yüzünü takayım. Takayım yar, takayım yar, yüzünü takayım. Takayım yar, takayım yar, yüzünü takayım. Pencereden qarap durma, boğanı açıp dur. Oylon gönül juwandygmy, günleri sayın geçip dur. Oylon gönül yaşygymyz, günleri sanap geçip dur. Ay gece muharlarım barın yere kakayım. Sen boynuma yıllardan yüzünü takayın. Sen boynuma yıllardan yüzünü takayın. Takayın yar, takayın yar, yüzünü takayın. Takayın yar, takayın yar, yüzünü takayın. Ay gece goharlarım barın yere kakayım. Sen boynuma yıllardan yüzünü takayım. Sen boynuma yıllardan yüzünü takayım. Takayın yar, takayın yar, yüzünü takayım. Takayın yar, takayın yar, yüzünü takayım. Yüzünü takayım, yüzünü takayım. Ayna sizin bir arzuwlaryňyzy eşdäýsek. Sunatymyzyň hak howandary, hormatly arkadaşymyzyň jany sag bolsun. El ýurt bähbetli, tutýan tutumly işleri elmedäme rowaj alsyn. Goý dünýe dursun garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimiz dursun. Goý dünýe dursun garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimizi her bir günlerini toýdurup bayramlarda geçirýän her bir türkmen halkymyzyň her bir raýatlarynyň ruhlary belend bolsun. Menim häzir başardygymdan mehriban käbelerimizi wasp edýän täze aýdym döretdik. Şol aýdymy halk köpçiligine ýerine ýetirip bereň. Başdyna. Başatlykda geçtin her günüň aýyn. Sana sağlyk dileýärin her daýym. Penasyna aman saklap Hudaýym. Can sağlykda uzak yaşa ececan. Baklı yaşamağı senden öğrendim. Men senden sevginin
çägi bardyr. Ummanlaryň deňizleň çägi bardyr. Ölçeglidir we men hem emma saňa bolun söýgümde çäk ýok. Çäksi bolsun ýaşymy hem ejetan. Ağlamda dindirdim şirin söbilen. Alys ýolum ýakyn bolar söbilen. Tariplayın sizi şiir sal bilin. Şahir kalbim size kurban ejetan. Ejetan can kevem. Toýgulaga siziň bir arzuwlaryňyzy eşdäýsek. Benim Türkmenistan paragaçylygyna ynanyşmagyň watana atly täze bir aýdym ýazdym. Şol aýdym şu ýerde ýerine ýetirip berdim. Tüýt ýerine düşürdi pataw edýän. Hormatly prezidentimiziň biziň üçin, sungy adamlar üçin goýýan ulakan sarpasy üçin tüýtürekden sag bolay diýen. Şeýle hem hormatly prezidentimiziň janynyň sag bolmagyny, belin başynyň aman bolmagyny, il ýurt bähbetli, dünýä ähmiýetli işlerinde hemişe rowaşlyklaryň ýaran bolmagyny tüýtürekden arzu edýän. İlavadan, yolavadan, havadan bu yaylalar. Yıllarım lap yağyan yağmur, tekralara göl salyar. Oğul hanım çüven mağti, davamatı udulyar. Arkadağın ovadası, elim içre yayılyar. Türkmenistan, parahatçılığın, ve inanaşmağın vatanı. Burçok yerle otur dağlarının kayası. Yağların alede reyhan kıdır gören yaylası. Dünyada mehre yorulan köşü eyvan kanası. Elemen o soluk diyar bir kararlık bu vazi. Türkmenistan parahatçılığın ve inanaşmağın vatanı. Dedi diyar kalbimdaki coşu geliyen zehin. Bir taraf yurt bede otur kursağın bu zeminin. Kulli alem gördüm onu arşın kursun cennetin. Erkin mekan kudretistan koyacağımı cemşidim. Türkmenistan parahatçılığın ve inanaşmağın vatanı.
ýerinde Beyik Tanrı beyik ile arkadağı belenler Şol sebepten bu mekanın oyunu bağı yerimdir Türkmenistan Kara hatçılığın ve ınanaşmağın vatanı Beyik Tanrı beyik ile arkadağı berenler Türkmenistan Kara hatçılığın ve ınanaşmağın vatanı Medine sonunda ustaatları, iri savannalar şun kun biziň gepleşigimizde gelip beren gurunglaryňyz üçin, aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin, çalyp beren sazlaryňyz üçin siziň ähliňizde köp sag bolsun aýdýar. Goý siziň hem iş ýerleriňizde, maşgala ojaklaryňyzda agdyberlik bagtyarlyk hökm sürmegini tüýsüregimizden arzu edýär. Goýan dama gahrman arkadağymyzyň saýatyna her bir aýdyan hoş owadlaryňyz belende ýanglansyn. Amsanyň ýüregi aýdym saz bilen, oýar ýarsyň bizi hoş owad bilen, aýdymlar ýanglanýar perwady bilen, sen meýip gudratsyň ajab owadym. Mehran watandaşlar size ýetirmek bilen aýdym sazly söhbet görüşlerimiz şulardan ibarat. Biziň geçmişimiz biziň göňüňe yarandyr diýip umyt edýär. Biziň ustad halipalarymyza geçmişimizi ýatlamana ähli şertler döredip beren, sungatymyzyň hakka wonlary gahrman arkadağımıza köp sağ bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadağımyzyň jany sağ bolsun, ömrü uzak bolsun. İl ýurt bähritli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlysynyň elmiden rowaşlyk etgenmegini tüýsüregimizden arzu edýär. Şeýle ýaşy arzuwlary her biriňizde arzulap, aýla akşamyň owadaty gepleşigimizde geçip tutarýar. Ýene delimde duşýan çaq tagaman oturuň, edi-dileşler. Öňe, diňe öňe, jan watanym Türkmenistan.